Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Ola çarymna size de salam. Salam halmada, salam vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Sağırın oturanmısın? Yaşım edelim zor çarymna. Şükür. Bu bir de siz neyli halmada? Ay beden bir tap var. İşken yetişip bolsa. Şoň üçin men şuny sizi söhbetdeşlige çağıranmyň bir ýaka masaly olam. Şol görýän geçen hepdeden bäri şol halkara guramalara, ady belli, dünýä belli sportsmenlere Süleyman Nerese barada habar ýaratdyňyz, şolaryň seslenmegini islediniz. O barada aýdam watandaşlarymyň habar bar. Ýöne indi şoň üstüne indi jemleýiji netije hökmünde görýän ol geçen 5-nji gün bolmady howa şertlerini görä sizlerki miting. Indi şu emma altyňyzdaki 6-njy güne näme planlaşdyrýan? Şo barada gysgarak bir halkymyza maglumat berseňiz, bu näme size de daňatsa 2-nji gün bolýardy. Wagtym çäkli. Şonu aýdyp beräsiňiz bolýar. Bor, başytyny. Näme? Gatrap gürle. Şol Süleyman'ı mesela gelsek bir yerde oturmadık diýen ýaly doğru aýtmaly. Elimizden näme gelýänje dady hemmetini etdik. Başardığımızdan daşary ähli guramalary, insan hak hukuklary gorayan guramalarına çenli. Bu International Amnesty var, olara çenli. Twitter'larda da, Instagram'larda da ähli bir tanymal bir çempionlar var, orta sportsmenler var, orta olara çenli ýadylly. Hem ähli platformalarda, social medialarda giňden näçe köp ýaradyp bilsek şonça ýaratdyk, tanyş işlemde de ondan mandan her kim başardygyndan ýaradyp bersin diýip haýyş etdik. Ondan olaňam hemmeti öz başardygyndan şol goşunlaryny goşdular. Elbette biz Süleymanyň enesi atasyna garnaşlaryna ýygy ýarasyn diýenimiz bilen olaryň ýürekleri intaklary sowamaz. Olaryň ýüreklerine bir teselli bolup bilmez, emma şu elimizden gelýänjesini edeliň diýip şol ýola çykdyk. Hem bir ýerde oturmadyk diýsem dogry bolarmy kadýan. Ola çarymna. Indi howa prognozy size 4 güne önden belli bolýan, bolanak bäze Şwetsiyada aýdýarlar da usullar meselem gar ýazjak, ýani bir hepdelik prognoz bar. Ola bir howa mümkinçiligi boljakmy öňümizde 6-njy günden, ikinji öňde nerelerde geçirmekçi bolýan şu protesti? Howa maglumatlarym käbir tanışlarym geçen tapar şol edilmeli 5-nji güne goýupdyk da fevralyň 19-na. Käbir tanışlarym New Yorkyň içi gaty erbetdäl, kän ýagmady, gar diýerlerdi. Ýöne biziň ýaşaýan raýonlarymyzda gaty erbet ýagdy. Gar şu daşarygam çykyp bolmady diýen ýaly. Ondan bular ýaly ýagdaýda yerli häkimetler öýüňizden çykmadlygy maslahat berýärler şolar ýaly ýagdaýda. Eger gaty bir zerur işiň bolmasa gaty köçe çykmagan bolanok diýen ýaly. Ýa-da garaşmaly bir sagat şol ýollar arasalap bady diýençäler öýden çykmak bolanok, işiňe çenli gitmek bolanok, duýduruş bermeli. Gaty çykyp bilmesen işiňe de her 2 sagatdan jaň edilýär. Ondan şol sebäpli gelip biljek adamlaryň bar ýogy bar, olar ýalaky howa ýagdaýyna, howa şertlerine, şoň üçin bunu goýup etdik. Indi şonu biz şu gelýän 6-njy güne geçirdik. 6-njy günem New York şäheriniň sentralny programmasy bar, telewizionyasy bar, ABC diýen program telewiziony bar. Şu ýerde sagat 9-da biz ýygnaşmaly etdik. Gelýän 6-njy güni, ýani martyň 6-syna düşýärdi. Süleymanyň 40-y martyň 3-üne düşýän bolsa, biz 6-syna geçirdik. 3-üne bolsa her kim
öz öýünü el galdyrar, her kim öz bilýänjini okar, her kim bir näme bolsa bir zatlar iz çykaryp el galdyrmaly, ýani türkmençilikde. Onu her kim eder dip tamam edýän, oňdaşyndanam şu 6-njy güni şoň üstüne goşan bolsun diýen hemem şol telewizionyanyň öňüne çykyş etmekçi planlamamız var şeýlerak. Her kim New York ştatynyň içinde bolsun, daşynda bolsun, golay goltumyndaky ştatlardan bolsun, haýsy ştat tapawuty ýok, şol 100 kilometr, 200 kilometr radiusdaky adamlar gelip goşulyp bilerler. Ondan daşarym kimin bir perway däl bolsa, başga ştatlardanam gelip goşuljak adamlar bar mukadip men şeýle tamam edýän sebäbi bul ýagdaý gaty ajy habar, gaty ajy ýagdaý. Şol sebäpli her bir türkmen özüni Türkmenistany hataplayan bolsa, şu derdi, şu aladany, şu belany öz başyna düşün, ýaly öz maşgalasynyň üstüne düşün, ýaly dip hasap etsin, gelsin, görünsin. Şol biziň şol etjek piketimizde gatnaşsynlar. Hemem özleriniň goşandy bolar dip şeýlerak düşünýän özüme. Doğru. Öyle çağırıyorum. Yani ben informasiya doğru düşünen bolsam demek öňmedäki 6-njy gün aýyň 6-syny New York'un wagty bilen saat 9'da nerede duşuş gerek? Duşuk yer şol 147-nji Columbus Avenue diýerler ady, köçäň ady. Ýene bir gede gaýtalan adamlar eşler ýaly. 147-nji Columbus Avenue. Şol знаменитый yer da, ol tanış yer, hemme kişi bilýär. O ýeri eger bilmeýän bar bolsa Google'a girip şol ABC telewizionyň adres diýip ýazsaň çykýar. Böyle havarsa mani vatandaşlarımıza yetirmek vacip diýip hasap edýän, belki eli boşu vardır, geljeli vardır. Hem diňjal şunu 6-njy gün hawa. Ne kimde mümkinçilik bar bolsa, kim şunu vacip diýip hasap edýän bolsa, hökmen gelin şu taýda ol bir üçin gelende ol ilkinji nowbat garajdarlyk borjumuz var. Vatançylyk ýanky duygudaşlygymız bolmaly hökmen o birek beredi. Men şu zatlary hormat goýan adamlar bar. O gelir diýen umyt bilen aýdýan. Sebäp Türkmenistanda da şo berdi ýanky 3-njy gün aýyň 3-njy martda o şol Süleyman Eresem ýanky 40 bellenjekdi. Hem daşynda Ýewropada, Türkiýede, her bir ýerde kim bar bolsa türkmenler onu edilerini görersiňiz. Video süjetler, rolikler gelir halkymyzdan. Onu goýarsyň. Sizem gaýrat edinde şol ýerden video reportaj taýýarlap bize ýetirseňiz minnetdar bolardyk. Näme öyle sorun işiniz üstünlük arzu eden, size de Tanrı arkasyna aýdýan hawa. Edi bu talan işlerini derlerden hawa toýuňyza gaýsyn. Şu üçüne bizim öz yaşayan yerimizde bir musulman mescidi var. Men şu takip edip hem ayet okuçuk bilen. Hawa şu yerdäki molla müftüler nemeler var. Şu yerdäki imamma ýürüýte musulmanyň kim millet kim bolsa da şu ýere baryp ayet okutýarlar, şu ýere baryp jynadasyny çykartmalan bolsa şu ýere baryp etdirýärler. Menem şu ejem ýogalarına şu ýere barypdyk şu imam şu taýnyň imamy 3-üne de 7-sine de 40-yna da 6 aýlygyna da ýyllygyna da hersine gelýärdi öýe. Şu tak baryp mescide baryp özüm şu ýerde okutdurmak isleýän ýüregimdäki şol bir borç ýaly bir zat bolup durdy içimde. Ondan şonu men şu taýyp baryp etdirmekçi. Ondan men özüm pikir edýän dadym şu oglan eger ýaşap ýören bolsa bu bütün Türkmen döwletini, Türkmenistany, bütün dünýä äşkar etmeli oglanyň biri şol bir şol oglanyň peýda geläjek
Türkmenistan'a peyda gelecek oğlan ana şol oğlan. Yönü onu öldürüp yerine kalanlar kim bilýär hükümete peydası bağmı diyen soru var menne şol onu öldürüp yaşayacak adamın şu devleti hükümete getiren peydası bağmı ya getirecek peydası bağmı diyen şu soru iki tarafı deňek görýänne iki tane terediň üstüne minip görýänne şol hükümete peyda getirecek oğlan buram şonu öldüren adamlar başla harmada Doğru. Öyle çağırıyorum. Yana margada Tanrı alkatını ediyen aladalığınız için o toyunuzda gaysın. Vatandaşlar sizden sağ oturun sağlıkta görüşelim. Amerika'da, New York'ta yaşam tovrağında yaşayan vatandaşlarımız şu bildirişte de geçli. 6. saat 9'da yan kaydılan adresi yığınlaşık olacak. Şu tak gelin. Buram şu vatandaşlarımıza aýtjak şu yerde şu mitinge gelecek adamlar Türkmen baydağımız var olsa alıp gelseler gowordy. Eger ýogam bolsa men özümde de barça baydaklar alıp barar. Bolýar onu, böyle çağırın, sağ olun, sağlıklı görüşelim, sağ oturun vatandaşlar sizin emeğinize sağlık. Sağ oturun, sağlıklı görüşelim. Sağ olun, sağ olun.